Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 27-nji dekabry Ada-Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Sanjar wakaty ile batlandyrylýan 25-nji noýabr wakatynyň, ýagny Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmek synanşygy diýilip bat berilen wakaň 20 ýyllygyna bagşlanan gepleşikler tapgyrmada dowam etdirýär. Bugünkü gepleşigimiz şu tema bagşlanan gepleşikler tapgyrmynyň 6-njy bölümi. Kimde kim başky 5 bölüme tomoş etmedik bolsa, ilki şu geçenki bölümlere tomoş edip, ondan soň şu 6-njy bölüme tomoş etmekligi maslahat berýär. Sebebi wakalar ýygy derli we özara baglanşykly ýagdaýda gurrun berilýär. Şoň üçin ýygy derli ýagdaýda tomoş edilende wakalaryň baglanşygyna düşünmegem aňsat bolar. Ýene bir ýatlatjakdadymyz gepleşikler tapgyrymyz Sanjar wakaty näme diýilip atlandyrylsa-da, olar kaýdyşymy diýäli, biz diňe bir Sanjar wakaty barada gurrun etmän ýetim umuman Türkmen opozisiýasynyň ýakyn taryhyna degişli käbir beýleki möhüm wakalara da dik geçýär. Şunukdan nazardan bu gepleşikler tapgyrmyzda berýän jikme-jik maglumatlarymyzyň köpüsi olar hiç bir kanalda we hiç bir gepleşikde berilmedik maglumatlar bolup durýar. Şunam aýratyn gödüňizde tutsaňyz gowy bolar. Indi häzir gysgaçyk reklamadan soň gepleşigimizi odalky tamamlan yerimizden dowam etdireriz. Indi biz geçen gepleşigimizde 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr güni ýyr saat 7-lerde Niýazowy ele salmak üçin edilen synanşyk başa barman soň şu Barys Şyhmuradowyň toporunyň jynlar ýaly bolup darganlygyny hemem şolardan esaty goramaçylaryndan beýaşetiniň huzusanam Barys Şyhmuradowyň, Batyr Berdiýewiň, ýadyly Gunnowdyň, Guwonç Jumaýewiň hemem Aklym şu beş adamın bir yerde gizlenenliklerini aýtdyk. Olar şol Guwonç Jumaýewiň doğan oğlanymy ýa doğanymy Rüstem Jumaýew diýip ýeriniň öýünde gizlenýänler. Olam şo wagt Köne aeroportyň ýanyna 2-nji Petrozavodsk proýekt diýip bir köçe bar, şo taýda ýaşaýan eken. Ona şonuň ertesi günem 26-njy noýabrda da gysgaly ýagdaýda Barys Şyhmuradow öz hereketiniň adyndan, ýagny Türkmenistanyň Halk Demokratik hereketi diýilip atlandyrýan öz opozisiýon guramasynyň wagtlaryň ýerine ýetiriji geňeşi diýip şoň geňeşi wagt şoň adyndan beýana dedi. Ýagny şol 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr güni Saparmurat Niýazowy ele salmak üçin şol edilen synanşygyň öz guramasyna hiç dahilli däldigini aýdyp şonu inkar edip şeýle diýär, beýanaty ol Azatlyk radiosunda da okudy şonu 26-njy noýabrda telefon üstü bilen Azatlyk radiosunda da okudy. Ors dilini okudy, ony soň türkmen diline terjime edip berdiler. Indi men şondan käbir bölekler okup bereýin. Şyhmuradow şonda näme diýdi? Насилие не метод разрешения политических кризисов. Dogurluk çäresi diýär syýasy meseleleri, syýasy krizisi çözmekligiň metody däl. Трагическое событие, имевшее место в Ашхабаде 25 ноября 2002 года, вынуждает Народное демократическое движение Туркменистана в очередной раз заявить об этом основном принципе нашей политической программы. 2002 ýylyň 25-nji noýabrynda Aşgabatda bolan tragiki waka diye bizim hereketimizi nowatdaky edek şu ýanky zorluk çäresinden biziň diýe saklanýanlygymyzy ýene bir gedek şoňam diýe biziň syýasy programmamyzyň esasy prinsipläriniň birdigini ýene bir gedek nygtamaga biz mejbur edýär. Мы решительно осуждаем любые попытки убийства Сапармурата Ниязова и абсолютно не допускаем применения актов насилия, которые могут привести к дестабилизации положения внутри Туркменистана. Мы твердо и искренне убеждены в том, что все проблемы в нашей стране могут быть решены через легитимные политические механизмы. Biz diýär Saparmurat Niýazowy öldürmek ýaly synanşyk bolan bolsa biz şonu diýär. Puto diýär, tutonerli, ýadgar hemem diýär, не допускаем применения актов насилия, которые могут привести к дестабилизации положения внутри Туркменистана. Hemem biz diýär şol Türkmenistanyň içindäki ýagdaýy bolaşdyrajak diýär. Islenlik bir актов насилия, zorluk çäreleriniň diýär ulanylmagyny вообще umuman näş yol berelikli diýip hasaplamlyk diýär. Ödem diýär, идея твердо убеждены в том, что проблемы нашей стране
Bizim yurdumuzdaki problemaların diye siyasi yani mowgut bir işini çiriz legitimne kanuni siyasi mekanizmden köme ulen çözüp boljak dip bize anan ýasy. Indi şu taýdak aýdýan adam gynan takda Barış Şeyh Muradowyň özüniň hem oň egindeşleriniň hem şondan has ozal 2000-nji ýylyň başlaryna aýdyk gelen zatlaryna garşy gelýär. Näme şu sebäbi ýadyňyzda bolsa geçen gepleşiklerde de men käbir bölekler getirdim şolaryň çykyşlaryndan olar indi niýada filan gepleşikler döwrü geçdi. Indi niýada aňyna aýnaljakda diňe şonu baryp tutsak edip jogapkärçiligi çekmek türmäge basmak dip aýdýadylar. Indi bärde bolsa o niýazy tutsak etjek bolsa onda sen hökman güýjül bolmaly bolýan. Niýazy sen ýöne meýletin gelip getirip tutsak edip bolana ony. Hökman sen döwlet dagdyrşyň, häkimi dagdyrşyny amala aşyrmaly bolýan. Emma bu taýda bolsa indi bular aýdýar, ýok diýip bolýar biziň prinsipimizde giren, biziň diýär düzgün namamda da olar ýaldat ýok diýär. Şoň üçin biz bunu ýadygar. Ya teger şolar ýal bir zatlar bolan bolsa diýip ýöne ýa-da soň aýdýar ulynrak tekstde soň şol ýanky edildi diýilýändä şo bolan wakany niýazyň rejiminiň özi gurnot diýip hasaplaýanyny aýdýar. Сонгам inni OBСE громоθно юзления. Мы обращаемся к ОБСЕ с призывом воспрепятствовать проведению в Туркменистане массовых арестов и репрессий невинных граждан по ложным обвинениям, предъявленным им режимом Сапармурата Ниязова. Bizde Saparmurat Niyazov'un rejimi tarafından ya adamlara, biyuna adamlara diye günä bildirilip diye yola goýulan häzirki köpçüliklerin tutsak edişliklerin hem repressiýalaryň diye öňüni almaklyga diye OBSE guramasynyň ýardam etmekligine çağırış edýär diye. Мы выражаем искреннее сочувствие невинным жертвам очередного преступления режима Сапармурата Ниязова, их родным и близким. Борис Шейхмурадов, 26 ноября 2002 года. Бидия Сапармурат Ниязов'ın Nowat Takıvar rejiminin diye Nowat Takıvar cinayetçiliğinin pidalarına, olan doğrularına ödemedin çungur gıynancımızı bildirýär diye. Indi Şeyh Muradov şonda şu beýanaty okanna Adatlyk radiosyna telefon üstünden okanna şoň nire dildigini şo hatda Adatlyk radiosynyň işgärleri bilen okdylar. Şonda şo interview alan Nadar Hudaýberdiýew men şu döwürde kärdeşim Pahyr boldy. Şonda soragan berýär Türkmenistanyň içinde şu wagt diýileni ýaly soragan berdi bolyn ýadyma düşýär. Şonu gümürtük jogap berdi. Biz ýadyma düşýäne görä biz hopsuz ýerde diýilen ýalrak jogap berdi. Şonda soň ýurdun içinden gelen maglumata görä aradan epesli wagt geçenden soň şo başga 2-3 güniň dowamında Türkmenistanyň hopsuzluk gulluklarym şonda bilmeýändirler. Barış Şeyh Muradowyň Türkmenistanyň içindemi ýa daşyndadygyny bilmeýändirler şo wagt. Sebäbi olar ýaňy tutsak edişikler ýaňy başlapdy. Entek gynap yetişmedilermi? Adamlardan şo bardak maglumaty alyp yetişmedilermi? Onuň egindeşlerim urtut ony satjak bolup durmandylarmy? Niýede şo Türkmenistanda ýa däýerligini aýtmandyrlarmy? Oma şo taýda bir başaýlyk bolupdyr. Şo Barış Şeyh Muradow ýurdunyň içinde barmy ýa ýokmy diýilen soraga özlerim jogap berip bilmeýändirler. Gene baş prokuraturada Türkmenistanyň howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri. Soňra ne olar 26-syna o taýdan dargaýalar sebäbi ýanky Gowan Jumaýewiň şol agasym dogry bolan şol Rüstem Jumaýew özüniň howpsuzlygyny aladasyny edip bäden gidin diýýärdiňizden gelerler menem ýygnarlar diýä. Ondan olar 26-syna akşamlyk saat 7-lerde Barış Şeyh Muradow bilen Gowan Jumaýew maşina minýärler, jeep maşina minýärler Özbegistanyň Aşgabatdaky ilçehanasyna gelýärler. Şo taýda şo dilli uşuk bar eken-de, şoňa biz saçylýar. Sebäbi biz aýtdyk da geçen gepleşiklerimizde şo Özbegistanyň territoriýasynda bunu bir ýerli raýon häkiminiň bir sekretary bunu garşalýar, ýankyny Şeyh Muradowy. Niýeden onu tanýar, nädip onu ýaly Oňa günden özbekler çykýar, ol aeroportdan ýürüýte adamlar alyp gaýtýar maşyny, ýanky telefon aragatnaşyk punktuna biz ona aýtdyk. Soňra o taýdan başga bir adamlar özbekler alyp özbege bir resmi alyp gaýtýar. O taýdan soň Türkmenistanyň Lewapdan baran
3 tane adam arkaydı ya. Şu datlar ayttık da, şu tayda şu torogam ýa-da çykan bolmagy mümkin dinleýijilerde. Bu ödökler on geljek nirden bilýän näme şu datlar ödökler gurnap ber. Sebäbi Abdurreşit Kadirov diýip şu Özbekistanyň şol wagtky Türkmenistandaky ilçesi bu datlardan habarly eken, belli bir derejede şu datlar hem koordinirläpdir. Bir de onu nirden görýär. Şu tayda şol inni 2 gün oturundan soň Rüstem Jumaýewiň öýünde buların dargamaly diýerler, hese bir ýerik dargap başlaýarlar. Onu şonu Özbekistanyň ilçesi Abdurreşit Kadirov Barış Şihmuradowyň gilläp biljekdigini aýdýar-da şonu çağır ya. Onum Gugun Şumaýew jip maşyna mindirip Barış Şihmuradow şo taşlaýar. Ýani Özbekistanyň ilçihanasyna. Ondan o taýda da o tak ýene de biri gelýär. Nur Muhammed Urady gelip diýip, ýani esas gurnaýjylardan ýene biri bardy. Olam Aşgabat şäheriniň onolky mehemmetiniň işgäri. Indi şol ikisini şo taýda kabul edýär Abdurreşit Kadirov. Şo taýda da 26-njy noýabrdan 7-nji dekabrga çenini şo taýda gizlenýärler. Ýani ikisi. Ondan ýene bir bellemeli zat şol 26-njy noýabrdan tak darga makalar şo taýda 2 gün oturanlaryna beş adamyň arasynda ýumruklaşma uruşan bolýar. Onun biz nirden bilýäs, şo baradaky maglumaty baş prokuror Gurbanmeýe Atajanowa da öz ýani hatawatyna goşupdyr ýöne şol ilçana gelenine, ilçanada gizlenenne Barış Şihmuradow aýyň 28-inde ýene de Adatlyk radiosyna jaň edip interwýu berdi. Şonda o öýdem aýdýar, men ýadyma düşýär-de şo interwýu berende. Şonda öýdem aýdýar, men diýär, ben kardeşim Nadar Hudaýberdi höýüldenip, Nadar men sesim bulaşurak çykýandyr, men häzir aýtmaly söýdüm, bir hili dogry düzü aýdyban bilýänlerni sebäbi agdymda ýara diýdi. Onu Nadar aga onu soraýardy. Näme boldy, yaralandyňyz, näme dip yaralandyňyz diýende. Ay bu taýda diýär şu wagt diýär emosiýalar diýär ýetjek derejene ýetdi, ýumruklaşmada bolup durdy diýär. Şey diýmek bilen şu taýda öz aralaryna şu ýanky gizlenen 5 tane gurum üçin öz arasynda da ýumruklaşmaň bolandygyny tasdikleýär. Olam ýanky prokuraturaň hasabatyna goşulypdyr şodan uruşanlyklary. Olam düşnükli zat sebäbi nöwediňiz gödegine getirin adamdan dogan garnaşlara bir ýygnaly otyrynem ertek gün ýene olan ömrüniň bar ýöne sanyjy güne bagly görnüp durdy. Ýani ýurtdan çykyp gidip gelmek mümkinçiligi ýani nola ýetdi diýen ýaly sebäbi niýady hemme ýerde gödegçilik ýola goýdy. Ödem ýokary derejede gödegçilik her ýani stansiyada her bir duralwada ýan polisiýalar durup şol adamdan sanagynak suratlary, şu sanagyň adamdan suratlaryny ellerine alyp göllep başladylar. Wagda alamat aýdy ýan dolu kontrolly galyny aeroportdan ara gatnaşyk ýan welaýetler arasyndaky autotransport ýollary hemme ýeri. Indi çykarýaly bolmady. Indi bular bilýän, bizim günümiz sanaly garnaşlanmadan men şunu ýaly. Esas uruşan men näil gödegine getirýän, näme üstünde uruşdylar kan, näme şunu Şihmuradow urdular kan eginleşleri. Sebäbi şol ýan gaýdyşmy ýaly şol birinji plan, A plan, B plan, C plan, şu datlar bolmadyk. Şolatyň bolmanyny üçinem ýanky plan başa barany. Näçe adamyň başyna ýetdi. Şo ýanky ýöntemlik bilen, şolar ýaly gödeklik bilen gurnulan şol planyň gaty ýöntem bolanyny üçinem başa barmanlygym görnüp dur. Oňam elbetde bar günäti ýene de şu Şihmuradowyň üstüne düşýär şo datlaryň öňünde duran ýol başy ýokmy? Şo planam kabul etmeýän ki 2-nji, 3-nji, 4-nji variant diýilen ýaly planlaram girizmeýänligi üçin. Indi men şeýlere gödegine getirýän, näme şonu urdular kaliýler. Ondan şondan soň indi şok 28-nde beren interwýusynda Adatlyk radiosyna indi ýanky Nadaraga sora berýärdi abyňa. Siz diýär nähili gödegine getirýän diktator bilen niýe gepleşik geçirmegi, nähili bir ýagdaý ütletmegi diýär. Siziň öz programmaňyzda, syýasy partiýanyň programmasynda bu zatlar nähili gödegine tutulan. Şonu siz näde etjekdiňiz diýär-de. Welin şonu aýdýar. Naša программа предусматривала к концу месяца Рамадана проведение акций гражданского неповиновения. Для этого все было подготовлено. Видимо, какой-то провокатор донес до сведения Ниязова эту информацию, и он предпринял такой шаг. Biz diýär şu Remedanyň şo wagt orada aýdy da.
şonu soň ýadgaranlaryna da diýerlerine şular ýaly mukaddes aýda şular ýaly haram dadalyk etdiler, bular jenaýetçiler, hudaýsyzlar diýip. Şonu şol Ramadan aýynyň ahirlerine diýä, orada gutoran wagtlaryna diýä, biz diýä tutuş ýurt boýunça raýat boyun ýa-ni egmezlik çäresini ýola goýjakdyk diýä. Biz şoň üçin ellik diýä da. Для этого было все подготовлено. Bunun için hem de taýýarlanypdy. Ýöne diýä içimizden bir provokatoryň ýüze çykan bolmagy mümkin şolam diýä niýazypa ýetiren ýaly bu informasiýany diýä. Indi öýde boyun alýa, indi şo taýda 28-dine özüniň ýurdunyň içinde diňem gyýtaklaýyn boyun alýa. Biz diýä bu taýda diýä ýurdunyň içinde şunu ýaly bir godgolaň tuturjak ýa-ni bir protest şäheresini ýola goýjak bolduk diýä giň derejede. O ýa-ni orada aýynyň ahyryna gabatlap. Ýöne geçimizden kimdir biri şonu niýazypa ýetiren ýaly. Bolam onanyp boljak zat däl täbäbi şol şertlerde şol indi biz aýtdyk 2002-nji ýylyň dowamyny mehemän bir giden 10 norçy işgäriniň tutsuga dilendigini. Olam näme üçin şo niýazy öýt howpsuzlyk üçin alada galyp şuňal dilluşyk bar eken ýurduň içinde diýip şoň üçin diýär da. Onu howpsuzlyk çäreleriniň has güýçlerindir niýazy şonda. Indi şolar ýaly şertde Türkmenistanyň içinde köpçüliklerin demonstrasiýa geçirip boljakdygyny gödüňe getirmek gaty kyn, mümkin näl. Ýöne şoňa garamadan biz diýä ýurduň içinde diňe şolar ýaly bir şähere geçirjek bolup köpçüliklerin demonstrasiýa geçirjek bolduk diýä. Ondan indi şondan soň ilkinji gedek Türkmenistanyň baş prokuroru Gurwanow Atajanowa 2-nji dekabrda geçirilen hökümet maslahatyna deýtläpki video çıkardan dağıtlar var da hasabet derdi. On bilen birlikte şu wagt Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri wezipesine bellänen Batyr Busakow hasabet derdi. Türkmenistanyň içeri işleri ministri Agan Durdy Kakawa diýip bir bellenip şonu olam hasabet derdi. Hem Türkmenistanyň serhet gulluklarynyň başlygy Agagelli Mehmet Ellief diýip olam hasabet derdiler bular aýagallygyna umumyň şol hop ýa-ni serhedi berketmek üçin nämeler edildi, ondan ýollarda gödökçülükler güýçlendirmek üçin nämeler edildi. Gurwanow Afat Atajanowa da nämeler güýçe çykarylan, kim gurnapdyr buny? Şo taýda ondan Nur Muhammed Hanam famada geçdi, Saparklim famada geçdi. Ondan ýa-ni Türkmenistanyň Merkez Bankynyň godorka başlygy ýa-ni orada famada geçdi. Olaram şunu gurnapdyrlar, ýöne daşarda galypdyrlar. Ne ýurduň içinde de şular ýaly jenaýetçiler bar diýip hasabat berildi. Ondan indi biz aýtdyk şo taýda aýyň 7-sinde dekabryň 7-sinde çendiп şo taýda girlenine diýdik da Şyh Muradow bilen orada Elif diýen şoň eňinleşiniň. Ondan 7-sine Abdurreşit Kadyrow ýa-ni Özbek ilçesi Nur Muhammed orada Elif özüniň jip maşyna mindirip ony berdenge diýär. Şo taýda berdenge de ýa-ni orada Elif'in garyndaşlary bar, hem tanışyşlar bar. Şo taýda taşlak gaýdy. Orada Elif hem şo taýda tanışyşlaryna aýlanyp, öýlerine aýlanyp giýjemi, garan kaduglanypmy. Şo taýdan indi himayet gözleýär. Ýagny esasy inem aladasam bari Şyh Muradowy ýurtdan çykarmak, öýler çykyp bilse öýlerem çykmak. Ondan şolary bir terhet ýakalara äketmekmi ýöne hiç kim muňa höwes bildirenok, isleg bildirenok, olary maşynlaryna, uluglaryna mindirip bir ýere äketmek nemesine. Ondan ahyrdan paltas daşa degenden soň ýa-ni şol Nur Muhammed orada Elif diýilen özüniň bir tanysy bilen taksi tutup Aşgabatdan Mara gelýär aýyň 14-üni. Şol aradan ýene bir hepde geçen soň ilçanadan çykandan soň şo gelen wadana da aýyň dekabryň 14-üni de Maryň wagdalynyň ýanyna tutsak edilýär. Elýasalyň bilen ikisem. Ondan indi şondan hem elbetde ideýany bilen indi buny gynandyrlar, bu barada maglumat alandyrlar. Sen nirde gelendin hawa? Diýmek şol Özbegistanyň ilçehanasyna gilenendigini boyun alanlar. O taýda boyun almaja bolmasaň aldyrarlar orada Elife. Biram näme diýär? Howpsuzlyk Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň işgärleri dökülýärler Özbegistanyň ilçehanasyna. Halkara konwensiýasynyň düzgünlerini bolup sebäbi islenip ýurduň ilçehanasy şo ýurduň territoriýasy hasaplanýar, hem elle girilmesi hasaplanýar. Hem o taýy ýöne kursak girmäge hakyň ýok. Bular bolsa hiç ýyl duýduruşdy da, hiç ýyl suwdyň o taýda sanksiýasy ýok, karary ýok.
prokuratura hem kararı yok. Gönü bariyalar da urtut ayın 16'sında ýa 16-njy dekabrda. Ýa taýdan Şyh Muradow yok. Şyh Muradow hem ayın 7-sine çykyp gidipdir o taýdan. O arada gurrunga dert nirik gidenni. Ondan döwriýärler da tapanoklar. Ondan buňa da Özbegistanyň daşary işler ministri ertesi güni şo güniň ertesi güni gaty tutan ýerli protest bildirdi. Onun şo arada näder men görkedeýin beýan etdi Özbegistanyň daşary işler ministrligi. Şular ýaly beýanatyň tekstine soň yerleşdirdiler habar agentlikleri. Başlan. Ne şu taýda görüşüňiz ýaly näme diýilýär? Заявление Министерства иностранных дел Республики Uzbekistana. Bulam haçan ýaýradylan 17-nji dekabrdan aşagyna ýazylyp 2000-nji ýylyň. Ne şu taýda şu 16-njy dekabrda bolan waka hakynda gurrun edilýär. Ýagny ir saat, ene gündüz 11 saat 30 minut töwereginde 10 ýaş töweregi diýär. Ýagny Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri diýär, döküldi diýär biziň ilçehanamyda, Aşgabatdaky ilçehanamyda diýär. Halkara konwensiýalarynyň normalaryny bozup diýär, dördüler, barla geçirdiler diýär da. Onuň şonam ýadgar ýandygyny aýdýar diýär. Biziň ýanky iki taraplaryň ulalaşyklanmada halkara normalaryny da garşy gelýär zat diýip. Ondan buň bilen hem çäklenmeýän şoň ene bu taýda 17-nji dekabrda diýdik da. Ondan soň ýene bir waka boldy. Ýagny Atajanowa, Gurbanov Atajanowa 18-nji dekabrda giňişleýin hatabat berip hökümet maslahatyndan ýa-da hökümete çykyş edenne şol Özbegistanyň hem ilçehanasynyň şol işe gatnaşanlygyny şoň öz hatabatyna goşupdyr. Şo jenaýetçilikde Abdurreşid Kadirov diýilen ilçiň eliniň bardygyny şo taýda aýdýar, Şyh Muradow şo taýda gizländigini, Şyh Muradow ýanyna eňneşinem gizländigini aýdýar. Munam buňa da reaksiýa bildirip ondan şu 18-nji dekabr edilen hatabaty reaksiýa bildirip onam ýadygaryp 19-njy dekabrda ýene de bir çäre geçirilýär Daşkentde Özbegistanyň daşary işler ministrligi ýanky daşary ýurdun jurnalistleri bilen ýörükde press konferensiýa gurnap olaryny buny inkar edýär. Ştaýda aýdylýar şu 18-nji dekabrda Türkmenistanyň baş prokurory Gurbanov Atajanowyň bildiren aýplamaty hakynda durulup geçirilýär. Şo barada ýörükde aýdylýar. Indi şu taýda inkar edip näme diýär Özbegistanyň daşary işler ministrliginiň resmiýetleri şo taýda eden beýanatynda ene şu ministriň özü şo taýda çykyş edýär. Ministrem şo wagt Abdulaziz Kamilov diýen ekendir da şol adam gadyny şu taýda hurutma. Bu diýen zady näme? Diýen zady şol если судить по заявлениям, то выдвигаемое обвинение строится на том, что якобы Ших Мурадов переходил государственную границу с Туркменистаном с узбекской территории, и якобы какие-то лица как с узбекской, так и туркменской стороны оказывали ему содействие в этом. Yani diýen şol Gurbanov Atajanowyň bildiren aýplamasyna seretsek, hamala diýär Şyh Muradow Özbegistanyň territoriýasyna gelipdir. Özbegistanyň territoriýasyndan oňa nähiller bar. Özbek raýatlary oňa ýardam edipdir, şoň terketden geçmegine da diýär. Onuň şu taýdan şo beýanatyň dowamynda bular aýdýar, ýa-ni ministr aýdýar. Diýär Şyh Muradow diýär öz döwründe diýär daşary işler ministri bolup işleýän üçin oň diýär Özbegistanda da diýär tanyş bilişler elbetde bar diýär. Ýöne diýär şoňa diýär haýtydyr bir adam ýardam beren bolsa Özbegistanyň territoriýasynda o diýär oňa diýär Özbegistanyň hökümetiniň dahilligini görkezden ok diýär. Hani bu taýda şonu aýdýar, onu inkar eden ok Özbegistan tarapyndan giýrendigini. Ýa Özbegistanyň raýatlarynyň şoňa ýardam berendigini inkar eden. Ol ýa bolup bilendir diýär. Ýöne biziň bu taýda diýär dahilimiz ýok diýär hökümetiň ýa ilçihanaň şonu aýplamaga hiç hili esas ýok diýip. Ana şonu ýaly umumyň şu beýanatyň dowamyna hem aýdylýar hem ýanky jurnalistleň beren sorawlaryna da jogap berip. Onuň diýär Jumaýew hem diýär hamala so Türkmenistan ýanky işe gatnaşan Gugan Jumaýew hem diýär biziň ilçimiz Abdurreşid Kadirov bilen diýär dostlukly gatnaşyk dekenniýe hamala diýär şol diýär duşupdyrlar onuň diýär. Ona min kar edem zok diýär. Sebäbi diýär ştaýda aýdýar da ýanky ministr, Özbek ministri Gugan Jumaýew diýen adam diýär öz döwründe diýär bir şunu ýaly
tanalyan bir tanymal biznesmen hökmünde diye Türkmenistanyň diye delegasiýasynyň düzümine de diye işe ýa Türkmenistanyň işe urularynyň delegasiýasynyň düzümine girip diye olýa Özbegistana da gelýär diye daşary ýurt taparlaryna da gidýär diye. Elbetde diye ol diye ilçiler bilen oň tanışlygy bolandyr diye. Biz onu inkar edemiz. Yok ýöne diye şu tanışlygymy süýlen diye ýa hamala diye şu Abdurreşit Kadyrow arapmyşyn diýilýän zat ýa Şeyh Muradowy gillemek üçin. Şonu biz inkar edýäs diýär. Ýöne tanışlygyny biz inkar edemiz. Ýöne ýanky ýallarda biziň ilçimiziň dahilligini inkar edýäs diýip şonu ýaly beýan edýär da. Ine şular ýaly dartynlygy etirdi. Ondan oňulenem çäklenmän indi şo günni şo wakadan ýanky Gurbany Atajanow eden ýanky ýaly hasawatynyň ýa bilen käbir habariyetlikleri şunu ýaly maglumatlara ýaýradyp başladylar. Ýagny Aşgabat, Taşkent, Akazalis, Nagrani, Холодной войны. Ýagny Aşgabat bilen Taşkent ýagny Özbegistan we Türkmenistan soňgur şunyň edilýär botagosyna geldiler diýär da. Ondan bu üstesine şonda daşary ýurt habar terişçileriniň hem ýazmagyna görä, ýanky jurnalistleriniň şu taýda hatda goşunlary hem serhet ýakasyna çekip başlapdyrlar. Ýene şu barada näme diýilýär? Между тем, к концу недели появились явные признаки напряженности на узбекско-туркменской границе. Сюда были передислоцированы воинские контингенты двух стран, выставлены дополнительные посты и ужесточена проверка документов. В частности, как отмечают аккредитованные в Ашхабаде западные журналисты, туркменская регулярная армия стягивается в Ташавской области республики, находящейся на границе с Узбекистаном. Усилена охрана границы в районе пограничного с Хорезмской областью города Ташавuz. Hatta diye yankı Özbekistan bilen ya Türkmenistan'ın şirket yakalarına koşunlar çekilip başlapdyr diye Türkmenistan'da daşary ýurtly käbir jurnalistlerin aýtmagyna görä eýem Daşary oblastyna yankı belli bir harby kontingent getirilipdir. Iki ýurdun arasyndaky serhut gödөгçülükleri güýçlendirilipdir diýip şonu ýaly dartynlyk hakykatdan hem emele geldi. Oňa elbetde düşünürli sebäbi indi şo ýurdun içine giren adamlar eger Özbegistanyň hökümeti hakykatdan hem şolara ýardam berýän bolsa, ýardam beren bolsa, bilen indi çykmagan mümkin. Ama şoň üçin hem bular güýçlendirip başladylar kontrolly. Ýöne ýanky goşun sürmek meselesinde elbetde anyk tutnama ýok, ýöne şu ýanky ýaly maglumatlar peýda boldy. Indi biz aýtdyk 25-nji ýanky nemeden soň Sanjar wakasyndan soň indi bular diýdik girendiler, daýatdylar diýdik bolýan. Iň soňunda Barış Şeyh Muradow nirde girenindi? Ýanky ilçadan çykyp gidenden soň, ýanky Aşgabatdaky Sirkin ýanyna Barış Şeyh Muradowyň kakasynyň bir köne dosty bar eken. Ol şoňa bar ýa. Şoňa ýünde gidilen ýa oň adyny ýanky näme giýermeýändirler prokuraturaň hasawatyna bolýan ýöne şo wagtda gurrun edildi. Elbetde ondan ahyrdan şo döwürde de ýanky indi şo taýda gidilen oturan wagty bir näçe gedek adatlyk radiosyna ýanky aýşmaýal telefon üstü bilen çykyp interwiu berdi. Garyndaşlar, öýül garyndaşlaryna da indi adar berilip başlananlygyny, käbirleriň eýem izolýatora salynanlygyny aýdyp bular meni mejbur etjek bolýar, men gidilen oturan ýerimden çykmagy men ahyrdan bar men bilýän çykmaly. Olaryň dilen ýaly gurrun etdiýär da Barış Şeyh Muradow. Indi käbirlerine sonra ýüze çykan bolmagy mümkin. Indi geçen gepleşim bilen kommentariýa bölüminde käbirler ýazypdyrlar da. O diýär näde Türkmenistanyň içinden on ýaly arkanjaň edip bilipdir, ony bilmeýändirlermi, näme dinlenen ok bu telefonlar adatlyk radiosyna jaň edende diýerler da. Bir zady bellemeli bu waka 20 ýyl mundan odal bolan waka. Şo döwürde eger sen telefonuň şol Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gödөгçülük edilýän adamlarynyň sanawyna giýirilmedik bolsa, sen öý telefonuňmy bilem el telefonuňmy olar dinleýän okdular. Nähilýärde de dinlenilýärdi. Eger seni gödäksana alan bolsalar, onda sen nomeryňam ýörüte bir baza girdiýärler. Onuň şo nomerden sen niýelik jaň etsen, ol awtomatik ýagdaýda ýanky Milli Howpsuzlyk gurulugynyň öz sistemasynda görünýär. Indi niýeri şu nomeryň hakykatdan hem daşary ýurda gün batara jaň edipdir, şu ýerik şu nomera jaň edipdir diýilen ýaly. Emma ýöne awtomatik ýagdaýda itlenen adam taşy raýat alagatyn daşary ýurda jaň etse, şoň telefony dinlenilýär. Ýani ken diýilen düşünje bar bolsa, ol ýalňyş düşünje, ony etmek mümkin hem däl. Hatda şu gün kunem şonu edip bilýändirler öýdemok awtomatik ýagdaýda şol
kimdir biri aýdaly bir daşary ýurda kimdir birine jaň edenne elbetde jaň edip biler. Ýöne hemmesini kontrolly alyp, "Ha, şular jaň etdi bolýyn, şu diýmeňini bir zat guruna ýandyr" diýlen ýaly şuha dören nokta hemme adama. Onu şoň ýanky ýaly şol barışyň paradyň kakasynyň bir köýne tanışlarynyň biriniň nomery şol sistema giýizilmedik bolsa, ondan barışyň parady alyp daşary ýurda jaň edýän bolsa, ol elbetde şuha döreden ok, Türkmenistanyň daşyna jaň edip oturan adamlar gaty köp. Hatta şöyle gördü, adat raýatlaryň içinden hem Türkmenistanyň ýanky içinden adatlyk raýatyna jaň edip öz derdini aýdýanlar bady, atlaryna "Men adym tutmaň ýöne biziň şular ýaly problemamyz bar" diýip anonim ýagdaýda jaň edýänler bady. Şolaryň hemmesini şo wagt ýygnap duran oklar, bilip bilen oklar. Indi tehnologiýa belli bir derejede indi häzir ornaşdyrylandyr, o hakda gurrun ýok, kontrolly hem bardyr. Ýöne şo döwürde ýanky mümkinçilik bady. Ne bir aýtdyk, nahyrtaň Barışyk Muradowyň ödüni ýanky hökümet güýçlerini tawşyrmaga mejbur boljakdygyny aýdyp başlandygyny aýtdyk. Ahyrtaň şol çıdaman bir aý şol ýaly gillenenden soň 2002-nji ýylyň 25-nji dekabryna ahyrtaň şol ödüni tawşyrdy. Şeylelikde de şondan soň direkti gitdi. Indi şoň öň ýany ödüni tawşyrmanyň öň 2 gün ýany 23-nji dekabrda Barışyk Muradow iň soňky gedek ýüzlenme etdi. Ýüzlenme beýanatyn etdi. Şonam adatlyk radiosunda da berdiler. Elbette rus diline adatçy çykyş edýär, ýöne şoňy terjimesini men size okap bereýin. Sebäbi taryhy dokument bolup durýar. Iň soňky eden çykyşyny şu Barışyk Muradowyň. Çykyşam Niýazowyň stilindäki goşadyrnyň içinde adalat dili batlandyrylýar. Niýazow üçin hiç ýyly diplomatik normada, halkara kanunçylygda, ýa-ni ähildir bir başga hili sivilizmden çygyrda ýok. Şoň üçinem onuň ödüniň adalat suwdy diýip atlandyrýan zady bilen bir ýemden bäri edenini dip görmegi geň bir zat hem däl. Türkmenistanyň şu aýratynyny gözeňinde tutdy. Goşadyrnyň içindäki günäkärler Niýazow tarapyndan ýem öňünden bellenenden soň derňe işleriniň geçirilmegine ýa-da hatda cinayet derňe prosesini adawlyk ýatladýan nämedir bir zatlaryň bolmagyna garaşmaklyk ýerliksiz bolup görünýär. Ýöne soň günler bolup geçen wakalar biziň garaşymyzdan hem has geçirdi. Niýazowyň öz janyna kastetmek synanjyny gurnaýjylar hökmünde görkeden adamlarynyň hemmesiniň dogan garnaşlary, tanyş bilişleri we dost ýarlary gyssanmaş ýagdaýda tutsak edildiler. Adamlar ýeke-ýekeden näle tutuş maşgalalary bilen ýygnadylar. Tutsak edilenleri aýal gyýlaryň we çağalaryň ýanyna gynadylar. Olaryň alawaty diňe ýöne öz kakalaryny gynamalardan halat etmek üçin ýa-da öz aýallaryny we gyýyllaryny namaslaryna degilmekden alyp galmak üçin islenlik günäni boyun almaga razy boldular. Bide her gün Türkmenistanyň ýaşaýjylaryndan Mardan başlap Daşowda çenli, Krasnovolskdan başlap Çerjewe çenli şuň gün ýurdun ähli territoriýasynda höküm sürýän bir kanunçylyklar barada maglumatlar gelip goşýar. Olaryň hemmesi ýaly biz tutsak edilmegimizden gorkýandygymyz üçin öz adamyzyň we ýaşaýan ilatly punktlarymyzyň adynyň agdalmazlygyny sizden haýyş edýär diýen bellikler bilen gelýär. Bu adamlara da düşünse bolýar. Sebäbi olar öler ýaly gorkýarlar. Olar şuň gün gorkudan we hukukdan mahrum edilen. Ýöne ertir gün biz Niýazowyň işini halkara suwdyna ýetiremizde şol adamlaryň hemmesi şaýatlyk görkezmeleri bilen çykyş ederler. Häzirlik şu bolsa onuň ýaranlary biziň atalarymyzyň halal adyny ýere çalýarlar. Biziň enelerimiziň mertebesini basylaýarlar. Türkmen telewizionyasynda görkezilen goşadyrnyň içindäki ak ýürekden boyun alşylyklar biziň çeşmelerimiziň maglumatyna görä goşadyrnyň içindäki derňeýişlikler, derňeýişlikleriň tutuş dowamyny ýadga alnypdyr. Soňam gynamalary we psiki basyşlaryň netijelerini gizlemek maksady bilen gaýta montaj edilipdir. Wagşyçylykly gynamalar arkaly alınan bu goşadyrnyň içindäki boyun alşylyklar Niýazowyň 22-nji dekabra çenli goýan möhletinden bir näçe günüň prokuror Atajanowyň derňegleriň tamamlanandygy barada hasabat bilen çykyş etmegine mümkinçilik berdi. Niýazow gassanýar. Hatta onuň jinayetçiligi esaty gurnaýjylar diýip atlandyrýan adamlarynyň Niýazow aňtaýjylara el ýeterli dällikleri sebäpli olar jinayet jogapkärçiligine çekip bolmajakdygyna da garamazdan Niýazow bu işi tiýden soňlamak isleýär.
Eger şey etmese onu halkara barlagçylarynyň, mehemeniň we baş prokuraturyanyň padwalyna girmekleri yeterlikli bolar. Şonno derňewçileriň Niýazowyň bennileriniň gynamalar sebäpli goşadyrnyň içindäki boyun alşlyklara mejbur edilenlikleri barada gutulgusu we ýekatak dogry netije geljeklikleri öz-özünden düşnükli zat. Ine Niýazowa näme hopa bandyr. Şo sebäpden hakykatyň ýeri güç ýüze çykmagyndan gorkup Niýazow Türkmenistanda ölüm jazasyny giýirmek baradaky kararym halk maslahatynyň ady bilen kabul etmekligiň külkülüne düşüpdir. 30 dekabrda halkara guramalarynyň wekilleriniň, diplomatik edaralarynyň ýolbaşçylarynyň, dini guramalarynyň wekilleriniň we jemgyýetiň ähli beýleki gatlaklarynyň gatnaşmagyna beýik Haparmra Türkmen başynyň goşadyrnyň içindäki zähmetkeşleriň köp sany isleglerini göz öňünde tutup, Ruçgatynyň ýekaje şahyrsy bilen türkmen halkyny ýaşamaga bolan hukukundan mahrum etjekdigini de biz aradan aýyrmaýarys. Barış Şihmuradow 23 dekabr 2002 ýyl. Ine şu taýda aýdýan zady eýem Barış Şihmuradow şu oturan ýerine şu ýa-ni maglumat alyp otyr, ol telewizionydan zatdan görüp Niýazow halk maslahatyny geçirmeli etdi 30 dekabrda. Barış Şihmuradow şonu agdya 30 dekabrda bular diýä ölüm jazasyny giýirecek bolýarlar. Şona min hadiýe dünýä jemgyýetçiligiň öňünde hatda halkara guramalarynyň wekilleriniň hem gözüniň öňünde şonu kabul ederler diýä. Şonu aradan aýyryp bolmaz diýä. Hakykatdan şo aýdy şeýal onsaň 30 dekabrda 2002 ýylda halk maslahaty diýilen şol oýnatu gurama mazy şo döwürde edil häzir kıyanky halk maslahaty diýilen zat şu gün parlamentiň ýokarky palatasy hökümne bir bölek palata bolsa o döwürde ol bir gurama diýip şonda da şoň maslahatyny geçirip näme üçin geçirdi? Inni halkyň adyndan Niýazow şowat kanuny ütetmek kararyna geldi. Ýagny ölüm jazasyny bermek niyeti wady. Oňam islegini bilip adamlar aýak aldygyna şoňa çağırış edip başladylar. Ýagny şo tutsak edilenleri bir kasanatynam däl ta hemmetin diýen ýaly öldürmeklige çağırış etdiler. Olaň içinde de o ýurda şol madama şon ýaly meselede tapawutlan bir jarçylar bardy. Olaň hatarynda şol Oňjuk Musaýew, Murat Garryp, Geday Ahmedow ýaly ýaşullar bardy, oýnatdylar, ýallakalar. Şolar hatam tapawutlandyr, ýa-ni tapawutlandylar. Şo käbirler soraýar da Oňjuk Musaýew diýen kim aýol adam diýip, şu Oňjuk Musaýew diýen adam ilkinji gedek şol prezidentiň elini öpmek düzgünni giýirden nerden biri şol. Şol enne şuň kugünine ýaň ýakyna şeňle Gurbanly Berdimuhammedowyň elini öpýärler, onuň geň görýäňizler näde türkmen bu derejä ýetdi diýip. Ine türkmen şey diýip şu derejä ýetdi. Şu Oňjuk Musaýew ýaly adamdan şey diýip şapylladyp, o gallyklaryny arkytyryp Niýazowyň elini öpmeklerinden başlandy şo düzgün. Öýdem seredingna şurada daşary ýurt wekiller zatlarym bar, reportýorlar amma kamerada alyp durlar, utananoklarym Niýazow o şo diýelini şey diýip heziledip. Buňa üstünden gelip şunyaly dürli hili habar serişdeleri maglumat ýazýardylar. Daşary ýurduň habar serişdeleri ýazýardylar. Türkmenistan ýelini ýaly şular ýaly bir ýurtda şular ýaly wejaraçylyk we türk şol ýurduň prezidenti öz elini öpdirip ber adamlaram öz mertebelerini peteldip şey diýip berler diýip. Ana şoňa da şular ýaly adamlar sebäp boldular. Indi Oňjuk Musaýewyň kimdigi hakynda soraýaňyz, käbirleňiz bu Oňjuk Musaýew Gadanjykdan öýdi 1943-nji ýylda Balkan welaýatynyň Gadanjyk etrap merkezinde dogulýar. Sowet döwründe de Ilimler Akademiýasynda hem hökümetiň partiýa propaganda bölümlerini işlän, kommunistik partiýanyň ideologiýasyny propaganda ýerlän, şu barada birden kitap ýazyp ilmi dissertasiýa gorabam. Siýasam ilimlaň doktor diýen ilmi derejäne malan adam. Soň Sowet darganyndan soň araşdyrdygyň başy ýyllaryndan başlap, ýani Niýazowyň döwründe 1993-nji ýyldan başlap halk maslahatynyň başlygynyň ornwasary boldy. Soň Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň birinji sekretary diýen wezipä belledi Niýazowyny. Hem şo döwürde Niýazow tarapyndan umumy milli halkyň şereket diýip bir propagandistik hereket döredilipdi. Ana şoňun başlygy Niýazow boldy elbetde, oňam ornwasaram Oňjuk Musaýew boldy. Şeýlelikde şol 3 tane möhüm wezipäni eýledi. Şol Niýazowyň ýol başçylyk edýän şolar ýaly uly hereketleriniň hem
başlygyny ornatary bolup oturdy. Niýazym hem onu näme üçin belledi? Ol bilýärdi, Sowet döwründen bäri şol onjuk Muhaň edil yaranjan güjük ýaly wezipany rol oýnap bilmäge, ukuyply adamdygyny bilen üçin, özüni propagandaýerlemek üçin, öz şahsiýet kulturyny şeýdip ösdürmek üçin şolar ýaly ýallakylar ýanyna çekip başlady. Şoňam esasy itleriniň biri şu onjuk Muhaň boldy. Her ýegnakda oňa söz beribem, özüni öwdürýärdi. Özünden şo peýgamber ýatatmakdadyr. Özüniň şol Uruknama kitabyna Gurhan bilen deň derejede goýdurmakda da ýankyýaly haramzadalar ulanmy şo Murat Garriýew, onjuk Musaýew, Geday Ahmedow ýaly adamlar. 1992-nji ýylda döredilen şo halk maslahaty diýilýän oýnatgy organam 2008-nji ýylyň sentýabryna çenli işläp geldi. Oňam kanuny statusum şo ýa halk maslahatynyň Türkmenistanyň mejlisiniň şo wagtdaky parlamentiniň funksiýasy bilen gapmagarşylygy ýeribem ýuridik kolliziýa döredilen bir status bolup geldi. Yuridik kolliziýa diýilip, şu kanunçylykda iki tane gapmagarşylykly zat bolsa, şoňa yuridik kolliziýa diýilýär. Näme üçin oň funksiýasy gapmagarşylyga girdi? Sebäbi bir wagtyň özünde iki tane kanun çykarjy organ peýda boldy. Ýagny Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä, Türkmenistanyň parlament ýagny mejlisi kanun çykarýan organ bolup durýar. Emma şo wagt şo halk maslahaty döredilenni oňam funksiýasy edil şol Türkmenistanyň parlamentiniň funksiýasy ýaly funksiýa boldy. Ödemar halk maslahaty parlamentiň ýokarky üýdiýi elan edilmediğini şu wagt şoň ýokarky üýdiýi elan edilýär-de. O döwürde ol halk maslahaty aýra tin organ hökmünde döredildi. Netijede iki tane kanun çykarýan organ boldy. Ýagny mejlis kanun çykarýar, kabul edýär, niýadyp golum çekýär. Soňra näme edýär? Ay şu haýtadyr bir kanun gogunda ýakmasa halk maslahatyna bir giden 2000-den gowrak öden. Bir giden adam ýygne ýatar, ýaşyldar ýygnap, onu bir ikinci adam ýaşyldar maslahaty diýip. Hem halk maslahaty diýerler, hem ýaşyldar maslahaty. Bir giden ýanky hiç zada düşünmeýän, ýöne bir dügün çök ýanky bir 5 manat dügün çöke düýüp berilýär, ýanky ýaşyldara togo tökmünde şoňa satylan bir giden ýaşyldar hawa näme diýse el galdyryp otyr. Hawa adamlar bunu beýdäýliň bolýar diýär. Bu kanuny üýtdäýliň bolýar, el galdyryp otyrlar. Şol ýaly oýnatgy bir zat töretdi. Şol hatda parlamentde ananman, bolmasa parlamentde oturan deputatlar hem şoň oýnatdylar, şoň diýenden çykjak adamlar däl. Ýöne şular ýaly bir hamala nämemişin türkmeniň gadymy däwine eýren bolup ýaşylara salat almak. Başda şo ideýa bilen şon döreden bolýar. Ne bizden olýar, biz parasatly ýaşylara salat almak türkmeniň gadymy däwinden gelýän zat diýen bolup. Olaň içine parasatly ýaşyl almaý türkmeniň ýaşyllarynyň içinde gynantakda şol han näme diýse, şoňa boýun bolup oturan bir ýaşyllar peýda boldy. Şoň içinde iki ýeke şo öz pikirini aýdajaklaram bolsa elekden bar bolsa şoňam elekden geçirýärdiler. Olam niýazym görkezmesi oýça edilýärdi. Netijede näme boldy? Şol öz pikirini aýdajak adamlary şol halk maslahatynyň delegaty hökmünde saýlanypdylar. Özlerim yerlerinden ýöne inisiatiwa boýunça hödürleýän adamlar boldy, şo ýaşyldar. Ol bir saýlaw geçirilip, oňa ses berilip bir ýanky ses nimesine ýaşygyny ol bülüten atma arkaly saýlanan okdy. Ýöne yerlerden ha şun saýlanyň. Haýsy ýaşyly şu yerlerde ýem oýnatdy bir ýaşyl hökmünde tanalýan bolsa şolar ýalarym saýladylar. Ana şeýdip bular 30-njy dekabrda da ýygnady 2002-nji ýylynda. Indi şo taýda bu niyeti näme? Ölüm cezasyny hakykatdan giýirilmekdi. Ýöne onuň bir kanun bolýar. Ha teninni jinayet kodeksinde ýok bolsa olar ýaly düzgün şondan öň sen giýirdeniň bilenem kanunyň ýyky tarih boýunça güýji ýok. Kanun diňe şo günden güýje girip işläp başlamaly. Indi bular bolsa 25-nji noýabr wakatynyň günäkärler diýilýänler kanun kabul edilmäge tutsak edilirler. Indi sen şolary şo döwürde edilen jinayet diýip bil jinayeta üçin jogap berýärler çekýän bolsaň, sen onu şo döwürüň kanunyny ulanmaly. Sen ondan soň boljak iş bolan soň täzeden kanun kabul edip, ondan soň ol şo döwürde edilen, ondan öňkü döwürde edilen jinayet işine sen ulanyp bilen bolmaly. Niýazym hem şonu etdi. Indi näme etdi? Ol ýygnady ýaşyllarda ýanky sese goýan boldy. Soňra meni pikirini ýitdi. Sebäbi Türkmenistan neutral döwlet diýen statusy bar. Öden biz dünýä döwlet, demokratik döwlet diýen bolup gelýär. O zat etse özüniň ýüzgara boljakdygyny bildi.
halkara derejesinde olsa da moň awry ýok, ondan beter gaçjakdyny bildi de, ýa-ni ölüm jezasyna derek ömürlük tutsaw diýen nemäni girdi, jezany girdi. O wagtda çeni ýokdy, ömürlük tutsagym ýokdy. Iň uly ýa-ni jeza möhleti 25 ýyl türme möhletidir. Emma şonu ýa-ni 30-njy dekabrda şonu girdikdi halk maslahatynyň üstü bilen. Ondan ni ýene bellemeli da şol ýa-ni onçuk muhtaýa gaýdyp gelýärse, şonu ahir soňy Gurban berdim hem şondan dyýyndy. Şondan korkdum näme ýa-da şoň edip beren şolar ýaly bir maskara wady ýaly bolup öňe alyp barmagyny öňe mutandymy. Umuman bolanda näme şol Berdim Muhammedow prezident saýlanandan soň 2007-nji ýyldan soň 2008-nji ýylyň iýulunda 21-nji iýulunda şol umummilli galkyn şereket diýilýän hereketiň bir gurultaý gurulandy. Soňky gurultaý ondan Demokratik Partiýanyň 6-njy gurultaý geçirildi. Oňa da Berdim Muhammedow barmady. Onam näme hökmünde kabul edildi? Şoň orunwasary wany Berdim Muhammedow orunwasary bolup durýardy henidem onçuk muhtaý. Şoňa özüniň ýa-ni ýigrenjini görkezmek üçin edilen bir şolar ýaly bir alamat, işaret hökmünde kabul edildi. Öňe barmady ýöne şoňa gatnaşyjylaryň ýa-ni şo onçuk muhtaý çetleşdirilmegine tesirmeklerini talap eden ýaly, şoňa görkezme beren ýaly boldy. Täbi şo maslahatda onçuk muhtaýyň eýleýän wezipesini ikisinde de ýa-ni umumy milli galkyn şereketiniň hem ýa-ni nemesine hem Demokratik Partiýanyň sekretarlyk wezipesine de bir Kasymly Babaýew diýip birini belletdirdi. Ondan soň şoň ideýany bilen sentýabrda da konstitusiýa üýtmetmeler giýirildi de halk maslahatynyň umuman funksiyasy ýatyryldy. 2008-nji ýylyň sentýabrynda umummilli galkyn şereket diýilen hereketem ýatyryldy. Netijede de şo sentýabrdan soň onçuk muhtaýyw habar serişdelerinden hem hökümetiň syýasy saknasyndan hem ýitirim boldy. Häzir hem şol adamyň nigir ediligi, ölüdigi ýa diýiriligi belli däl. Öňe şuň kun şol 79 ýaşynyň içinde bolmaly. Ýöne şuň kun şu türkmen halkynyň içinde lagnat daşy bilen daşlanyp jeza berilmeli bir adam bar bolsa, ana şolar ýaly adamlardan biri gurrunsyz ýagdaýda onçuk muhtaýyw bolmaly diýip hasaplaýan. Ona men ýa düşünürdim. Ya şolar ýaly haramzadalaryň şol türkmeniň maşyna gelen bir musallaty peýgamber derejesine ýetirip el öpmek ýaly, bilemek ýaly zatlar düzgünler giýirdenler, ana şolar boldy. Şolar sebäplen şu düzgünler giýirildi. Şoň üçin türkmen halkyna döwünüklik eden, adamlarda umuman döwünüklik eden biri bar bolsa şu onçuk Musaýew, Murat Garryýew hem Gedaýew Ahmedow ýaly adamlar. Indi şol 30-njy dekabrda onçuk Musaýewyň şol Niýazyň göwünden turjak bolup bolmajysy bolup eden çykyşyndan bir bölegi okap bereýin. Mende teksti bar. Ulak çykyş etdi ýöne şoň bir belli bir bölegi var şo taýda. Indi oň diýen zady. Hudaýat haramzada Barış Şeyh Muradow. Hudaýat haramzada Iklimow we beýleki hudaýat haramzadalar ele düşdiler. Bu beýik terdarym. Täze ýylyň basawatynda size Allahyň we kanun goragy edaralarynyň eden sowwady boldy. Men halkyň içinde köp gelýän beýik terdarym. Tutuş halkymyz muny size edilen ullukan sowwat tasaplaýar. Bu hakykatdan hem sowwat. Allah janymyzda, beýik terdarymyzda keramat köpdir adamlar. Gudraty işli Allah Taala baky beýik prezidentimizi gorady. Men muny ýene bir gede gaýdýan. Baky beýik prezidentimizde keramatdyr adam, keramat bardyr adamlar. Baky beýik terdarym. Baky beýik Sapar Murat Türkmen başy. Siz Türkmenistanda ölüm jezasyny ýatyrdyňyz. Bu elbetde dogry. Ýöne Hudaýsyz Ganhor Şeyh Muradow we onuň 20-nji ýaranlary Türkmen toprağyndaky Allahyň wekilini, türkmenleriň milli peýgamberi Sapar Murat Türkmen başyny öldürmäge synaşmak bilen diňe bir jenaýetçiligi ýudurman has uly etmiş etdiler. Bu adaty terrorçylygyň hem çäginden çykýan zat. İmansyz watan dönüklerini, halk düşmanlaryny manzıratmaly, ýok etmeli. Eger biz olary ýok etmesek, onda olar ikirjiňlenip durman biri ýok derler. Soň üçin olara ölüm jezasyny bermeli. Ene şol halk maslahatynyň 8-nji
ýyňlanşygyny dilip atlandyrly şonda edenli ýanky çykyşy onçuk muhaýyn. Endi oň ýany iri ýany bilen ýanky hatara adyryp çykyş etdiler özlerem şu mikrofonu goýdular. Gelin çykyş edin han kimiň näme hil pikir bar diýip bir hatara adyrdylar ay. Ondan Geday Ahmedov hem tapadan şo döwürde wagtçylaryň biri bolan. Geday Ahmedov hem şo döwürde Liwap welaýatynyň häkim bolup işleýärdi. Oňam diýen çykyşyndan bir bölek. Beýik terdarymyz, men türkmen halkynyň adyndan bu haram zadalara hiç ileri hem şepagat etmezlige çagyrýaryn. Beýik terdarym bulara hatda atuja da tamam bolýar. Bulary gyna öldürmeli diýip çykyş etdi. Geday Ahmedov ýa-ni gaýşym ýaly on 92-nji ýyldan 2001-nji ýyla çenler şäherje öträbiniň häkim boldy. Soň 2001-nji ýylyň iýulundan 2005-nji ýylyň oktýabryna çenler Liwap welaýatynyň häkim boldy. 2005-nji ýylyň oktýabryndan 2006-njy ýylyň fevralyna çennem şol Altyn Asır onu akala getirdi Niýadowda. Altyn Asır ýetirabanyň häkim edip belletdi. Soňam onam gümüdene gidirdi 2006-njy ýyla 6-njy ýylyň martynda Geday Ahmedov tutsak edildi. Hemme döwlet syýlawlaryndan, derejelerinden mahrum edildi. Hatta on Türkmenistanyň gahrmany ýenem ady bar. Ondan mahrum etdi Niýadowda. Ony käbir maglumatlara görä 17 ýyl hökm edipdir, käbir maglumatlara görä 13 ýyl ýöne ýol türmede ölýär. Şo ýylyň özünden ölýär maglumata görä. 2006-njy ýylyň martynda tutsak edýär. Hökm edýärler 2006-njy ýylyň iýulunda. Ölüpdir, şoň jesediniň hem dogan garnaşlaryna gowuşuranyň hakynda maglumat bar. Ýene bir zat da men geçen kepleşikleriň aşağında bir soraw berdi. Şo Geday Ahmedov 2002-nji ýylda diýär Geday Ahmedov Barış Şyhmuradov teklip edipdir öz toporuna goşulmaklygy diýip bir soraw berýär. Şonu ýaly gurrun bolly ýöne şolam diýär şonu satypdyr diýär da şolun planny diýär. Onuň o döwürde Barış Şyhmuradowyň toporunyň umuma özüniň hem eginleşleriň hem teklip etmedik adam ýokmu ka diýjek bolýan Türkmenistanyň içinde tanyşyp bir ýerde bir resmi wagtda häkimlikde işleýärmi, hökümetin içinde işleýärmi, merkez hökümetde bir ýerine teklip eder ýa-da teklipler etdi ýöne öýt planlaryny ýa-ni şol 25-nji noýabrda etjek zatlaryny şo planlaryny jikmejik şo Geday Ahmedow aýdandyr diýip biljek däl. Sebäbi Geday Ahmedow oňa gatnaşmady, o ýygynaga gatnaşmandyr. O wagt öýdem welaýat häkim bolup otyr. Ýa o gatnaşmada da olaň düzen 24-nji noýabrda düzen plandan olan biçen plandan on habaryny bol biljekdigi ol mümkin näle. Şoň üçin ol Barış Şyhmuradowyň ýurduň içine barandygyny meni ýan gaýdyşym ýaly Niýadowyň öýden bilip ýetişmedi bir näçe gün. Howpsuzlyk gulluklarymyny bilmeýändirler. Şo Barış Şyhmuradow gelipdirmi şol ýurduň içinde däldigini. Onuň Geday Ahmedov ýankylaly datlary hemmesini detallaryny bilip Niýadowa ýetirenler diýmeklik. Ol ýanky hakykata laýyk dälmi ka diýjek bolýan. Ýöne Geday Ahmedow aýdyp bilerine maňa teklip gelip gowuşdy Barış Şyhmuradowdan goşullydy. Hawa belki ýurduň içine geljekdigine maýdanlar. Hawa Niýadowy tutsak etmek planyň bardygyny belki bilenler aýdanlar. Ýöne edil ýanky şo 25-nji noýabrda şunu şeýdip gurnajokdur. Şoň üçin bilip goýgun şo taýdan geçmegin diýip şo Geday Ahmedow şonu ýetirtdir ýaly menne bir hili maglumat ýok, esatam ýok, logik esas. Ondan ýan gaýdyşym ýalyny 30-njy dekabrda Halk maslahaty näme diýär? Edil şoň öňýany Barış Şyhmuradowa ýokary sud eýem hökm çykarýar 25 ýyl türme tutsagyny hökm etmeli diýip. Şonu ýatyrýar halk maslahatda öýleri şu ömürlük türme tutsagyny girmeli etýärler-de şo taýda da ses berişip bolýan edişip 5 tane adamy ömürlük türme tutsagyny hökm edýär. Halk maslahaty hökm edýär. Halk maslahaty sudyň roluna çykyş edýär. Olam Türkmenistanda ýanky şu gün edilip oturulan zatlar we konstitusiýanyň üstünden näetläp, jinayet kodeksleriniň üstünden näetläp, halkara konwensiýalarynyň üstünden näetläp edilip oturulan zatlar we bir giden ýanky häzirki haram bolan Gurbanly Berdimuhammedowyň ýanky ýokary palataň parlament ýokary palatyň başlygy bolup oturmagynyň özi bir kanun bolýar.
aslında Türkmenistan prezidenti bolmagynyň özünden bir kanun boldy. Vice premier o döwürde Türkmenistan prezidenti taýlanyp bilinen okdy. Şular ýa zatlary edip oturmagynyň özünden ine şu tradisiýany dowam etdirmeklik öz boluşdy. Onuň başyny Niýadow başlady. Oň Niýadow halipa hökmüni şu zatlar görkezip gitdiğini şeysen bolýandyr. Gurban boljan nämeseň diýip. Bolmasa öz başyna gurbanlygyň öz başyna ýetişekdigini bilmän şu zatlar ýögredip gitdi. Öz okuwçy hem öz taliban başyna ýetdi halipasynyň da şoň ýolunda dowam etdirip otyr görşemi diýär. Ana ýanka işimi diýär ondan bular halk maslahaty suwdyň funksiýasyny ýerine ýetirip beş adamy Türkmenistanyň içinde ele salynan beş adamy ömürlük türme tutulgyny hökm etmeli etdiler. Onuň ýanky odolan belli geçişimi diýär. Olar kimler? Bular Barış Şihmuradow, ondan ola esasy ýanka ýol başçylyk eden şol Dilluşwe. Ondan ýanky gurnoýjylaryndan biri Iklimow, oňa ömürlük türme tutulgy berilmeli edildi. Ýene gurnoýjylardan biri Guwans Jumaýew ömürlük tutulgy berildi. Oň kömekçisi hem dosty Guwans Jumaýewiň Nur Muhammed Oradgeliýew odol kıymek hemeşnik oňa ömürlük tutulgy berildi. Hemem Guwans Jumaýewiň ýene bir kömekçisi hem dosty Anna Durdy, Anna Sehedow ömürlük türme tutulgy berildi. Olaram ýanky Oradgeliýew bilen Anna Sehedow ýöňüm aýdyşym ýaly Türkmen awatyň ýankyny Şihmuradowy ýürüte maşinine getirdiler. Hem guramaçylyk işlerine de gatnaşanlar. Ondan gaýbana ýagdaýda ýene 3 adama da ömürlük türme tutulgy berilmeli edildi. Şol nemede halk maslahatyna olaram Nur Muhammed Hanamow, Hudaýberdi Oradow hemem Tapar Iklimow. Olary da berilmeli edildi. Soň ýöne aradan bir wagt geçen soň olary ele salyp bilmejekdigini bilen soň Niýadow ay borla onuň günäsini geçeldiýen boldy da ýalňyşmaýan bol tam fevral aýynda 2003-nji ýylyň fevralynda elbetde zaşary gün wataryň hökümetleri bermejekdik düşünikli zat onuň Niýadow konflikte girmeli bolýar eger ýankylary berilen hökümi ýatyrmasa berilen höküm ýatyrylmasa sen mudama talep edip durmaly bolýar. Sen daşa ýurt hökümetinden organlaryndan mudama talep edip dursaň olar bilen konflikte girýär. Olarym ýankylary sen taňa bermese tawşyrmasa onda sen diplomatik dartynlyk dörýär. Şoň üçin şo dartynlygy aradan aýyrmak üçin Niýadow iň bolmany dil üstü bilen şonu diýen boldy. Ýöne ol höküm ýokary sud tarapyndan kabul edilen bolsa Niýadow prezident hökmünden ýokary sudyň çykaran hökmüni oň ýatyrmaga da haky ýok. Ýene de ýokary sudyň öýde ýatyrmaly, ony ýatyrjak bolsa onuň ýöne şo sud üçin ýaly karar çykardy diýip hiç ýerde maglumat çykmady. Diýmek bardy geldi häzir Oradow ýa Hanamow ýa Iklimow bar aýta. Şol ýene de Berdi Muhammedowyň ýa ýokary sudyň seyfinden şo arada hökümüň çykmajakdygyna hiç kepili ýok. Olan bir tarapy. Ondan inni umuman şol 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakaty bilen jemi näçe adam türme tutulgy edildi diýilen soraň ýüze çykmagy mümkin. Oňa jogaby belli bir derejede anyklaşdyryldy täze gizlenip gelinli bu ýanky bu fakt Türkmenistanyň hökümeti maglumat bermedi. Ýurduň içinden hem köp adamlar barada maglumat almak başartmady. Täze bolýan garyndaşlar bilen bir ara gatnaşyk taklap bir aýda ýylda bir telefonlaşyp bir maglumat alyşyp bilen bolsalar kimdir biri şo döwürde olar alyp billerni aýda Iklimow maşgalasy barada ýa-ki beýleklen. Ýöne o taýda arka taknada çykyş eden adamlaryň bir giden tutully olan kimdigi hakynda hiç zat belli bolmady. Soň aradan bir 10 ýyl ýaly wagt geçen soň 2013-nji ýylda 2013-nji ýylyň oktýabrynda "Покажите их живыми", ýagny olary bize diri görkezdiň diýen bir halkara aksiýasy ýola goýuldy. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalaryň halkara guramalarynyň gatnaşmagyna, aktivistleň, ýürüýüşleň gatnaşmagyna şo 25 töweregi umumyň şo gurama hem şahsiýetleň bilelikde karar kabul etmek netijesinde ýanky ýaly aksiýa ýola goýuldy da şolaram ýanky şol tutsak edilen adamlaryň sanyny düzüp başladylar. Şoň üçin düzüpdirler. Ana şonu ilkinji çykan maglumata görä 2013-nji ýylyň 8-nji oktýabryna çykan maglumata görä şonu şo wakada jemi 56 adam tutsak edilipdir. Şol sanyny görkezdiň. Şo döwürde Fergana News diýen taýtda ýerleşdirildi şo maglumat. Olam ina şo ýanky "Покажите их живыми", şo bize diýeri görkezdiň ol adamlar diýilen
Şo aksiýan şoň hereketiň maglumatyny salgylanyp şunu yerleşdirýär. Indi şu kaýdak maglumata görä şu maglumat şu hökm edilenler haçan hökm edilenler şu hökm edilenler 2003-nji ýylyň 15-nji 18-nji ýanwarynda hem ýokursu tarapyndan hökm edilipdir. Käbirlerim 21-nji ýanwarda Aşgabatyň şäher suwdy tarapyndan hökm edilipdirler. Neştaýda şolaň atlary ýazylygy hem näçe möhletlen hökm edilenliklerim ýazylygy ne Barış Şihmuradow пожизненно заключение, Nur Muhammed Urazgelliýew пожизненно, ýan kaýdan adamdan maňa atlar bar ömürlük tutsak edilenler, ana käbirler 25 ýyl 20 ýyl. Ine ştada hemmesiniň ady bar. Men şuny aşakda goýarym şu videoň aşagynda şu nemesini kimi gylyklandyran bolsa, ine şu başky detlapky sanawy. Ýöne şolar 10 ýylyň dowamyny toplanan sanawlarda. Ine ştada ýene bir zat aýdylýar. Şu memorial guramasynyň ýol başçysy, Merkadadia boýunça programmasynyň ýol başçysy Vitaliy Ponomaryov ştada bir belli edipdir da. Şolya ondan soňam diýä tutsak edişler boldy diýä, ýanky başga suwut nemederinden soň diýä. Hususanam 31-nji ýanwarda da diýä, käbir adamlar tutsak edildi, şolaryň hataryna diýä, 11 hany daşary ýurt raýatan bady diýä. Şolardan 6sy Türkiýeň raýaty, oňa maýdyk geçipdik, 4-si Ortaýyň raýaty, ýani çeçenler. Ondan biri ýanky Leonid Kamarovski, oňa maýdy şu taýda ýok. Birem diýä, ýanky Ermeni ahylly bir raýatan bar. Şolar goşmandyrlar diýä, şeýlelikde indi bolýar daşary ýurdun raýatlaryny aýratyn bir neme diýip alanda da kategoriýa alanda da şu taýda ýene käbir türkmen raýatlaryň goşulmanyny Türkmenistanyň. Hususanam şu bizdäki bar bolan maglumata görä şondan soň iň bolmanyna iki adam yine tutsak edildi men näki maglumata görä. Bir şol Klimov bilen maşgalatyna girýän Esen Aman Klimov diýip bardy. Olam men şu Azatlyk radiosu boýunça kärdeşim Urad Muhammed Klimowyň ogullaryndan biri Esen Aman Klimov soň tutsak edilip 5 ýyl türme tutsagyny hökm edildi. Soňam çykdy. O nemesini möhletini oturup men bilişime görä ondan ýene bir oğlan tutsak edildi şu taýda ýaş ofitser. Oňa Begençbek Nazarow diýerler. Begençbek Nazarow ham şol ýanky dilli gatnaşan ödem şo döwürde harby bölümleriň birinde ofitser bolup işleýän eken. Ödem ýanky Barış Şihmuradowyň daşgara garyndaşlyk bolýar. O näil bolýar? On kakasynyň gyýyz jigiti Barış Şihmuradowyň jigiti Konstantin Şihmuradow äre çykan. Ine şu arada da şu Begençbek Nazarow arada Türkmen News internet saytynda da 2019-njy ýylyň 24-nji iýulynda bir maglumat çykdy. Şu taýda Türkmen Newsyň administratorlary şu Beknazarow diýilýän şu Begençbek Nazarow şoň aýallaryň bilen interwýu geçirdi. Umumyň Begençbek Nazarow soň tutulýar. Ol 2002-nji ýylyň noýabrynda ýa dekabrynda tutsak edilenden arasynda ýok bol, gaçyp gelýänmek başarypdyr. Şu 2002-nji ýyldan 2005-nji ýyla çen dürli hil özüniň dogan garyndaşlarynyň öýlerine gelýänip ýaşap görgüli ele düşmän gedip bilipdir. Soň 2005-nji ýylda da ony ele salýarlar. Şonda da 17 ýyl türme tutsagyny hökm ýa bagşlan oňa ömürlük türme tutsagyny berilipdir diýip maglumatda. O 17 ýylam Konstantin Şihmuradow tutsak edilýär, hökm edilýär. Şondan ýaram ýanky Begençbek Nazarowdan ham Konstantin Şihmuradowdan ham hiç beýleklerden hem köpünden maglumat ýok. Şeýlerikden umumyň şu waka bilen baglanyşykly umumy Türkmenistanyň öz raýatlarynyň tutsak edilenden sany 56 däl 58 bolýar. Ýöne ýankaýşymy diýäli tek başga da käbir adamlaryň adyny şol hatda şol pakajytynam şu ikşiwimi diýilýän şol aksiýam aktivistlerin tek tapyp bilmeýänden bilen bar diýip pikir edýärler. Ondan ýene bir zat şol ýanky biri şolary diýeri görkezdiň diýen aksiýan aktivistleri her ýyl hatabat çap edýärler. Şu arada şoň sanlary arada diýeri amma diýeri itirmedilen adamlar bar da şolaň sanyny ýere diýerler şular. Ine şu ýylyň 2022-nji ýylyň 30-njy awgustynda da nobatda kegedek ýüzlenme kabul etdiler şolar. Her ýer
şu ýylyň güýde gelenine Thomas'yň ahyryna ýa-da güýde ýörüýti ýüzlenme kabul edýärler. Ana şondaky maglumata görä şugun kugun Türkmenistanyna umuman hasaba alınan, yani digiri gitirmedilen diýip. Yani türmäe basylyp soň hiç il habar hatir bolmadyk adamdan umumy sany 162 diýip hataplanylýar. Umumy azaba olam haçandan başlan 2000-nji ýyldan başlaýar şol hatabat ýöredilşik. Şondan bärim 162 adam hataba alınıpdyr. Yani şo bir türmäe gidenden soň şoň dogan garyndaşlaryna hiç il maglumat berilenok. Ýöne edil şuun kugun 2022-nji ýylda şolar ýaly adamlaryň sanyny 97 is задокументированных случаев diýär. Yani 97 sany adam diýip hataplanýar. Diýmek şolardan eýlekileri galanlaryň barada maglumat ahyrdan tapylypdyr. Ýöne başta şolar hataba alynanna digiri gitirmedilen diýip hataba alynýar. Näme üçin? Täze kanuna görä şolaryň dogan garyndaşlaryna maglumat berilenok. Kanuna göre şolaryň dogan garyndaşlar bilen duşuşdurlanok, şo türme tutuluny hökm edilenler. Olaň içinde diňe bir ýanky Sanjar wakaty bilen baglanşyk tutsak edilenler däl. Ondan öň ýanky şol mehemän işgärleri bar. Bir diýen ondan daşaram käbir jenaýetçilikler daýyplan tutsak edilenler hem bar eken. Şolar hem şoň içine girýär. Şolara da käbir adamlara bir türmäge giren soň gaýdyp şonu dogan garyndaşlar bilen duşuşdurlanok ekenler. Ondan inni şolardan ölenlerinin şuun köneçen tasdiklananları 29 adam hataplanýar. Ýöne ol diňe häzir kwat şo ýan kaýdyşym diýär şolary diýeri görkedim diýilýän şo aksiýan adamlarynyň wekilleriniň ýöne anyklan maglumatlary. Elbetde ölenlerin sanynyň gaty köp bolmagy mümkin. Ine olam ýanky mesele. Ondan inni şo Barış Şihmuradowyň umman opozisiýon ýanky toporuna dolanyp gelsek, şol olaň amal aşyrjak bolan işine gatnaşanlar bar, esasy gatnaşanlar, şolaň ýadrosyna bar edenler bar. Şonu indi Awdukuliýewiň sözi bilen aýtsak, olary şol nomenklatura opozisiýasy diýip atlandyrsak ýalňyş bolmam kadiýan sebäbi. Nomenklatura diýen söziň özi umman siýasy elite diýen söziň sinonimi bolupdyr ýa. Şol ýanky Türkmenistanyň demokratik halk demokratik hereketi wagtlarynda ol men geçen kepleşgende men belläk geçendir. Şoň düdümine kabul eden adamlar näme üçindir? Şol odollar ýokary wezipelerde işleyen adamlar bolup çykdy ýa-da biznesmenler bolup hökümet delegasiýasynyň düdümine girip beren bir tanymaly adamlar da hemmeti. Ýöne köneden gelýän opozisiýa wekilleri goşmady. Uzanyp Agdybirlik halk hereketi diýip biz. Oň düdüminde de intellektual adamlar bar, ýokary bilimli adamlar bar, sowatly adamlar bar. Alimler amma oň düdüminde, şahirler, ýazgylar amma bar. Döwlet işinde işläp çykanlar bar. Ýöne olar goşmadylar. Ana olar näýlim bolsa halka ýakyn adamlar diýip men hataplaşa. On men diňe özüm şo herekete degişli bolanym üçin o ýözlegimde şoňa gatnaşanym üçin näle? Umman men ol adamdan köpüni tanaýadym. Hakykatdan hem halkyň içinden çykan adamlar, halkyň derdini bilýän, şoňa gyýnanyp bilýän adamlar, şoňa bir zat etjek bolup öz janlaryny özlegirinde Niýazowyň rejiminden hem gorkman janlaryny hopasyna goýup ýurduň içinde bir zatlar etjek bolan adamlar. Olar wezipe amtylan bolsalar şonu etmediler. Şol sebäpli olan köpüsi wezipelerini ýitirdiler. Köpüde ýydarlanmada sede bar bollar, garyndaşlary olardan ýüde gördük käbir adamlardan. Emma şoňa garamadan şonu şo taýda işlediler. Bir zat etjek boldular. Ana şolar ýaly bir halka ýakyn adamlardan hiç ýerini Barış Şihmuradow öz hereketine çekmedi. Netijede oň hereketi ýanky bir topory nomenklatura ýa-da siýasy elite opozisiýasy diýilen ýaly bir zat öwrüldi. Indi şolar ýaly pikir etmek üçin nähili esas bar? Men ýöne şoň ýadrosyna giren käbir adamdan wezipe atlaryny hem wezipelerini aýdyp belläp geçeýin. Barış Şihmuradowyň özüni alsak, Türkmenistanyň godurky daşary işler ministri. Hem Türkmenistanyň Hataydaky ilçesi. Ömürlük türme tutuluğuna gitdi. Hudaý berdi Oradow. Olam ýanky şoň Barış Şihmuradowyň hereketiniň şol wagtlaryň ýerine ýetirji geňeş diýilen şol dolandyrjy guramaçy geňeşi bar, şoňa da gyýryldy. Olam Türkmenistanyň Merkez Bankynyň godurky başlygy. Ödem gaýbana ýagdaýda ýan kaýdyşym ýaly ömürlük türme tutuluğuna hökm edildi. Nur Muhammed Hanamow. Olam ýanky ýeňi dolandyrjy geňeşe ýerdi. Barış Şihmuradowyň hereketinde olam Türkmenistanyň odolky döwlet üçinçilik komitetiniň başlygy. Türkmenistanyň hem Türkiýedäki odolky ilçesi. Olam gaýbana ömürlük türme tutuluğuna hökm edildi. Ýa-da Parklymow özlegirine Türkmenistanyň gowajylyk ministriniň orunbasary bolup işledi.
Yani ha tagan nurdu halıyıf. Bunam ina 20 yıl türme tutulunu hüküm ettiler. Şun kun öllügü diýirdigen belli däl. Olam özde guruna parlamentin başlygy boldy. Türkmenistanyň adalet ministri bolup işledi. Hatta biz okan döwrümizde 1,5 ýyl ýaly Türkmen Döwlet Üniversitetiniň rektory hem boldy. Şular ýaly adam. Yani Seyit Bayganlymy. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň odalky başlyklarynyň biri. Oňam näçe wagt türme tutulany hökm edilen belli däl, ýitirmedildi. Ya Batyr Sarjaýew, Aşgabat şäheriniň godalky häkimi. Öwden vice premier bolup işledi. Ana ony 10 ýyl türme tutulany hökm etdiler. Olam şol ýaly diýri ýitirmeli. Ya na Recep Bayaradow. Olam Türkmenistanyň godalky gorunmak ministri, parlamentiň spikeri boldy, vice premier bolup işledi. Oňa da näçe ýyl türme tutulany berileni belli däl. Olam ýitirmedilen adamdan biri. Ya ýadgerli Gunnowdyýew, Daşawud welaýatynyň odalky häkimlerinden biri. Soňam Türkmenistanyň prezidenti Niýazowyň maslahatçysy boldy. Niýazowyň prezident aparatynyň başlygy bolup işledi. Ana 25 ýyl türme tutulgy berildi. Olam Şeýh Muradyň toparyna giren. Ýa-da aýdaly Batyr Berdiýew, olam Türkmenistanyň odalky daşary işleri ministri, Türkmenistanyň Awstriýadaky ilçesi. Oňam şoň ana şu kiçi ayarlagyny, şoň ayarlagylarynyň biri Aklimov bilen maşgalatyna durmuşa çykan, şol Eseneman Aklimov diýilen oğluna şoňa durmuşa çykan. Olaň hatda garynlaşlyk neme hem bar, şular ýaly baglanyşy bar. Ana Batyr Berdiýew 25 ýyl türme tutulgyna gitdi. Ýa-da Sapar Murat Seýidow, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministriniň odalky başlygy, ýol başçysy. Hem Türkmenistanyň serhat gulluklarının komandasynyň başlygynyň orunbasary. Oňa 6 ýyl türme tutulgy berildi. Olana ýerge berildi. Gönden göni şol dilluşy ol girmändir. Şol 25-nji nemede ýöne daşyndan şoňa himaýet edipdir diýilen aýplama bildirildi. Ýa-da Akmurat Kabulow 1992-nji ýylyň 99-njy ýyla çenli Türkmenistanyň serhat gulluklarının ýol başçysy ödem general polkovnik çyny bolan 8 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. Olam şol iş bilen baglanyşykly ýöne olam gönden göni şol ýanky Niýazowyň ele salynmak nimesine gatnaşmadyk ýöne daşyndan ýardam edipdir diýip aýplama bildiripdirler. Şoň üçin oňa adrak berdiler mökleti. 8 ýyl oturup çykdy, soň 5 ýyl daşarky sürgün niperdatda bular. Daşarky sürgünde de saklapdyrlar da soň ahyry göýberipdirler ony. Şuň puguni Aşgabatda ýaşap berdilen maglumat bar. Ya Döwlet Gaýypow Niýazow etrawynyň neft gaz kampaniýasynyň godalky başlygy 20 ýyl aldy. Ya Serdar Rahimow Türkmenistanyň ýa-da tabiat häkimiýetlerinde 80-nji ýyllarda Türkmenistanyň teleradio gepleşikler döwlet komitetiniň başlygy bolup işledi öz döwründe. Soň öz döwründe Türkmenistanyň Pakistandaky ilçesiniň maslahatçysy bolup işledi. 25 ýyl aldy. Ya Recepeli Nurelliýew Türkmen Burwaz Trestiniň Mar welaýatyndaky tampanaj müdürlüğiniň direktori bolup işlän 22 ýyl türme tutulgyny hökm edildi. Ýa-da odal kaýdyşmyň Nur Muhammed Oradiýew Aşgabat şäheriniň Milli Howpsuzlyk komitetinde işlän ol ömürlük türme tutulgyna gitdi. Ýa Namrat Hatamow Türkmen Sudeska institut bar, ana şoň baş inженери bolup işledi. Ana ol 25 ýyl türme tutulgyny aldy. Oraz Mehmet Aklimov öz döwründe Türkmenistanyň döwlet feowda inspeksiýasynyň ýol başçysy bolan. Olam 19 ýyl türme tutulgyna gitdi. Oň ulagasy Aman Muhammed Aklimov olam tutulgy edildi diýdik. Ana ol 1948-nji ýylda dowulan, Oraz Mehmet Aklimov 1950-nji ýylda dowulan. Ondan olaň dowany ýanky inti Aklimov ol ýanky birinji biznesmen diýilýändiň biri ýanky Guwanç ýanky bilen Jumaýew bilen bilelikde Aklimov olam ömürlük türme tutulgyny etdi. Ýanky ýaşmy on garyndaşlary dowany bolany bolýarmy? Eseneman Aklimov 5 ýyl türme tutulgyny aldy. Ene şuna terede otursaň, gynan takda şolaň aglamasy öz döwründe şu odal kaýdyşmy ýaly şu Türkmen halkyna däline günden güni Niýazow hyzmat edip, Niýazowdanam diktator ýatan adamlar şol. Soňam olaň özleri ana ýanky görüşüňiz ýaly şu diktatorlaryň pidaty boldular. Olaň öňýanam şu 2002-nji ýylyň dowamynda geçen gepleşiklerimizde de belli geçişmedi ýaly Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň hem ýokary derejeli resmiýetlerinden 60 töweregi adam
Şu niýadafa ıgrarlyk bilen hyzmat edip, gulluk edip gelen adamlarym öz hyzmatlary üçin ondan ana goşadyrnyk içinde sag bolsun alyp uzak möhletde türme tutsagylyny hökm edildiler. Öde şo döwürde mehkemeň başlygy wezipesine wagtlaýyn bellenen poron berdi. Şo tutsak edilen öz eginleşlerini her türlü jenaýetçiliklerde aýyplagam çykyş edýär. Awa niýadahyň göwnünden turjak bolubam her näçe jan etse de oňa ödem edil şo ýylyň 2000-nji ýylyň dekabrynda tutsak edildi. Diri ýitirmedildi. Umuman ana şol Sanjar wakaty bilen bağlanşykly şol 58 adamyň jenaýet jogap berýärçiligine çekilmegine hem olaň uzak möhletdeýin türme tutsagylyny hökm edilmegine käbir beýleki adamlar bilen bir hatarda etsasy rol oýnanam. Şo wagt baş prokuror Gurbanmy Atajanowa bolly. Şoň ödem Niýadow amanatyny tapşyrmanka öz feýguli terdaryndan goşadyrnyk içinde manasip sowgat alyp 2006-njy ýylyň 17-nji aprelinde wezipesinden boşadyldy. 24-nji aprelde de Gurbanmy Atajanowyň eden bir giden jenaýetçilikleri Niýadowyň öz tarapyndan oň ýüzüne basyldy. Şondan öňünde 1995-nji ýyldan başlap baş prokuroryň wezipesinde müňlerçe adamyň ykwalyny ýumurdy Gurbanmy Atajanow. Ödem eden ne dip geldi? Ve hatta öz äri bilen ugullugy 16 kilogram gereğin bilen tutulandy da şu türkmeniň nemesi bilen ögrüm dili bilen aýtsak suwdan gugur çykdy Gurbanmy Atajanow. Ýöne şu 2006-njy ýylyň 24-nji aprelinde geçirilen ana şol maslahatda ýüzüne basylyp Niýadow tarapyndan hemme aýbam açylandan soň burçak atylan alakaýa alyp bolup şeýle görnüşde çykyş etdiňe şondan bir bölük. Patrak durlar. Men küptatları günem kiyen hem aydanların hem zaten men boýlaýan hiç zat inkar edemem. Hiç zat diýmene türmem ýok. Öňe men beýkezam size. Bütün sizin halkynda hem işgärler ýüzlenýär. Men günem bütün başlan. Men işten gyýdym oglum ýok. Men yetim değil, men yetir. Men halat ettim, azat ettim diýlemem. Galan ömrüm sizin siýasatyňyz bilen, sizin ýoluňyz bilen, halal arasy zähmetim bilen ýerde püýüşlemem taý. Benim beýkezam bir ýokurda Allah şakt. Ýurtda siz başla. Ma kömek edebilirsiniz. Başka hiç kim ma kömek edebilmez. Şoň üçin beýkezam ýaşaşan gaýrat edin, men günem geçim. Yalbarýan. Men ýygdymam. Aýçazanmam başa. Günem geçim. Beýkezam men kalan ömrüm anasy ýerdirmek bilen ýörmek için. Türkmeniň yapma bir şertin, galma düşertin diyen nakylynyň hakyky manysyny ne şol adamdan ykwalyny da aýdym görmek bolýar diýip götegeçdigimiz bolmaly mı diýen. Tutsagluk möhletiniň şu başgalty aýyny Gurbanmy Atajanow o demde türmesine geçirýär. Tamam. Şondan bäri men 16 ýyl bärim Daşaguldaky aýallar türmesiniň goşadyrnyk içindäki şol hormatly mihmany bolmagyna galýar Atajanow. Öz eden etmişleriniň miýwesini ýegini bilen çekmegini dowam etdirýär. Sanjar wakatynda öz şo gadan çukurlaryna özleri gaçan şol nomenklatura opozisiýasynyň ykwaly bilen baglanşykly gepleşiň bilen bu sanny men şo döwürde ýagny Şeyh Muradowyň hem oň ýaranlarynyň tutsak edilmeklerini ýyly bilen 2003-nji ýylyň 2-nji ýanwarynda köne türkmen opozisiýasynyň liderlerinden biri Abdukuliýewiň şo waka barada ýadan hem öz saýtyna ýerleşdiren ene şu syny bilen tamamlatym gelýär. Abdukuliýew o syny Niýadow nomenklatura opozisiýasyny muýra getirdi diýip atlandyrypdyr. Ene synyň teksti. Türkmenistanyň ozalky vice-premieri, Daşary işler ministri we Hatay Halk Respublikasynyň ozalky ilçesi Baris Şeýhmuradowyň opozisiýon işi bir ýyldan tehel gowrak wagt dowam etdi. Olunny Niýadowyň türmesinde otýar. Bu gynançly wakany ykwalyň açy degişmesi diýip atlandyrmakdan başga atlandyrmak mümkin näl. Ömürlük prezident özüniň goşadyrnyk içindäki ömürlük prezidentliginiň sakatynda duran adamy ömürlük türme tutsaglygyna
türme tutuluguna uğratdy. Öz garşydaşynyň güýjüne kemmaka garanlyklary we öz şakly güýçlerine de şakdan aşa ýokary baha berenlikler sebäpli Niýazowyň dudugyna düşen Şyh Muradow we onuň tarapdarlaryna duýgudaşlyk bildirmek bilen 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakatyna obyektiw baha bermeklige zerurlyk bar. Şyh Muradow Niýazowyň diktatorlygy ýa-da onuň demokratiýa ters gelýän syýasat alyp baranlygy ýa-da onuň özüni öýkeledenligi üçin oňa garşy görüşe çykmady. Elbette ol Türkmenistanyň halk demokratik hereket diýilýän zady döretdi we öz görüş işinde demokratik şygarlary da ulandy. Ýöne onuň asl maksady Niýazowy wezipeden gidermekden, onuň ornuny elemekden, döwlet aparatynyň ähli ýerlerine öz adamlaryny bellemekden hemde ýurduň baýlygyny öz aralaryna paýlaşmakdan ibaratdy. Munyň şeýledigini şu aşakda getiriljek faktlarym görkezýär diýip Abdukuliýew özüniň şol 2003-nji ýylyň 2-nji ýanwaryna ýalan analizinde dowam edýär. Birinji fakt. Şyh Muradow her edip edip Türkmenistanda demokratik opozisiýanyň bardygyny alga almady. Şol opozisiýadan hiç kimi ikrar etmedi. Özüni milletiň ýeketäk halakyary diýip elan etdi. Şyh Muradowyň pikiriçe odalky opozisiýerlerden hiç birem halk üçin hiç zat etmeýänmiş. Niýazowyň rejimine garşy görüşdi, biziň öz güýçlerimizi birleşdirmek we hereketlerimizi sağlaşdyrmak barada eden tekliplerimiz inkar edildi. Türkmen opozisiýasynyň Wenadaky maslagatynyň netijesinde döredýän tegele storunyň başyna Şyh Muradowyň toporundan hiç bir adam gelmedi. Adatlyk radiosynyň türkmen gullugy geçen ýylyň oktýabrynyň ahyrynda türkmen opozisiýasynyň wekilleri bilen Gönefirde gepleşip geçirdi we Türkmenistanda guruljak demokratiýanyň hatyratyna olaryň birleşmäge taýýardyklary ýa däýerlikleri barada sora berdi. Biz de tarapymyzdan hawga diýip jogap berdik. Emma Şyh Muradowyň jogaby bu gedegem negatiw we hatda ýaňsylaýjy boldy. Ol özüniň ýakyn wagtlarda Aşgabatda barjakdygyny we biziň bilen şu taýda tegele ustolyň başynda duşjokdygyny aýtdy. Ikinji fakt. Şyh Muradowyň topory Türkmenistanda häkimiýeti elan alynan soň 1,5 ýyl 2 ýylyň dowamynda häkimiýeti berkitjekdigini we şondan soň demokratik saýlawlary elan etjekdigini beýan edip geldi. Bedegelip goşan maglumatlara görä bolsa, olar ýa-da Türkmenistanyň täze hökümetini döredipdirler we ministrlik kursullaryny öz aralaryna paýlaşypdyrlar. Üçüncü fakt. Türkmenistanyň resmi wekilleriniň eden beýanatlaryna görä, Türkmenistandaky häkimiýet adallyşygy üçünji bir taraplaryň gatnaşmaklaryna taýýarlanypdyr. Planlaşdyrylýan häkimiýet adallyşygynyň iň bolmanyna Äzerbeýjan bilen Özbegistan habarly ekenler. Adagdalan ýurtlaryň döwlet ýolbaşçylarynyň bu işe näme derejede gönnen dahilliklary barada anyk bir zat aýtmak elbetde kyn. Ýöne olaryň Türkmenistanda özgörüşlik bolmagyna garaşanlyklaryna hiç şüphe bolup bilmez. Munyň gytaklaýyn tutnamasy ýokmunda Şyh Muradowyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyklary we hoşýetli gomşuçylykly gatnaşyklary amtylýan Alif we Kerimow barada öwran aýdyp gelen mahabatlandyrmalaryny hemem Niýazowda olar bilen oňuşman gelýänlikde tankytlamagyny görkezmek bolar. Şunuň bilen baglykda 1994-nji ýylda Niýazowyň başga biri bilen çalyşyrylmagyna zerurlygyň bardygyny aýdan Kerimowyň sözlerini ýatlamagam artykmaçlyk etmezmi diýen. Nomenklatura opozisiýasy demokratiýanyň, söz azatlygynyň we adam hukuklarynyň hatyratyna Türkmenistanyň halkyny görüşe galdyrmak mümkinçiligine ananmady. Olardan tapawutlukda biz şugunky gün dürli hili sebäplere görä halkyň öz ykbalyna näme derejede passiw we biperwa garaýanlygyna da garamazdan ony häkimiýet dolandyryşyna we döwleti gurmak işine çekmäge özümizi borçly hataplaýarys. Eger biz şunu etmesek, onda Niýazowdan soň inni bir Niýazow peýda bolar. Biz siýasat hakynda ikinji bir Niýazowyň peýda bolmagynyň öňüni almaly. Munyň üçin bolsa biz öz güýjimizi birleşdirmegi we ony Niýazowy ýurduň ýolbaşçysy wezipesinden aýyrmak, şeýle hem ýurtda tiz alternativ demokratik saýlawlary geçirmek işine gönükdirmekligi teklip etdik. Birleşmek, açyk kanun esasda Türkmenistana barmak we Niýazowga garşy Türkmenistanyň içinde görüş alyp barmak barada biziň eden anyk teklibimize Jenap Şyh Muradow "Yok, muny etmek bolmaz. Beýsek bizi edil bedena tanýaly aty öldürürler" diýip jogap beripdi. Bizem oňa
halkara goramalarynyň, halkara demokratik jemgyýetçiliginiň we täsirli demokratik döwletleriň gollawlaryna daýanyp Türkmenistana barsak, Türkmen häkimetleriniň bize batyrynyp bilmejekliklerini aýtdyk. Indi görüp otursak, Şyh Muradowyň şonda biziň teklibimizden ýüze görülmeginiň asyly sebäbi bizi bedene atanýaly atyp öldürjekler bilen baglanyşykly däl. Öz topory bolup häkimeti agdarmak we döwletiň dolandyrşyna da adaty halky göý bermezlik maksady bilen baglanyşyk eken. Olaryň bu maksady bolsa biziň, ýagny Türkmenistanyň demokratik birleşen opozisiýasynyň maksadyna bütünle ters gelýär. Şyh Muradowyň bu meseledäki ikiyüzlülügini we hilegärligini biz bedene ýaly atylyp öldürilme kopuna da garamazdan onuň bary bir Türkmenistana gidenligine de görýärdi. Şyh Muradow we onuň tarapdarlary halkymyzy Niýazowyň despotizminden halat etmekde öýren palajitil rol oýnap biljekdiler. Emma olar muny islemediler. Olar häkimeti basyp almaklygy, Niýazowyň talan baýlyklaryny onuň elinden alyp öz atlaryna geçirmekligi maksat edindiler. Şyh Muradowyň toporunyň plany başa baranlygyna Türkmenistanyň halky ýene uzak wagtlap demokratiýanam görmezdi, azatlygam. Şyh Muradowyň özi we onuň adamlary demokratiýa uğruna hakyky anamly göreşijiler bolanlygyna olar tutsak edilenleriniň ertesi güni ökünçli çykyş etmezdiler we janlaryny halat etmek üçin Niýazowdan ötünç soramazdylar. Nomenklatura opozisiýasy özüniň ilkinji uly tutuluşyny ýeňlişe sezewar boldy. Belki bu ýeňlişik onuň häkimet uğrunaky aktiw göreşiniň hem soňlananyny aňladýandyr. Emma Niýazowyň rejimine garşy odoldan görüşip gelýän demokratik opozisiýa ýaşamagyny dowam etdirýär we gününden güýçlenýär. Awdukuliýew 2003-nji ýylyň 2-nji ýanwary. Hormatly dinleýijiler, Sanjar wakasyny näme hakykatlar we toslamalar atly gepleşikler tapbarymyzy biz şu 6-njy gepleşik bilen tamamlaýas. Ýöne indiki gepleşigimizde biz şu gepleşikler tapbarymyzyň umumy jemläp, Türkmen opozisiýasynyň düýünü we şu güni onuň işinde göý berilen we göý berilýän täwirlikler, şowkörlükler, ýalňyşlyklardan sapak almazlyk, aňdarmalyk we syýasy medeniýetsizlik ýaly zatlaryň ýakyn geljekde Türkmenistanyň akwalyna nähil täsirlerini ýetirmeginiň mümkinligi ýaly meseleler barada gurrun ederdi. Bu gowgaljak temalar we ediljek gurrunlar siziň hemmeňiz üçin hem gyzykly bolar diýip pikir edýän. Şoň üçin kanalymyzyň gepleşiklerini ýerlap turuň. Abuna durmadyk bolsaňyz abuna duruň. Gepleşikler halaýan bolsaňyz like basyň. Ýaltanmasaňyzam gepleşiklerimizi öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Şunlukça-da ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy uğrundaky işe siz hem ýardam edin.